Salam mehriban yurttaşlar, salam ildeşler, hoş geldiniz hemmäňiz. Kardeşler, hoş geldiniz. Bahar hanım, Yaşka be, Aziz be, Arslan be, Ayşegül hanım, hoş geldiniz hemmäňiz. Biz köpden märi ekrana çıkmansaň, biraz ara wagtam girdi. Bağışlarsınız şoň üçin, biz yine bir temany şuň siziň dikkatyňyza ýetireli diýip şuň ekrana jemlenişdik. Aziz watandaşlar, bizde biziň şuňky size ýetirjegimiz, siziň bilen paýlaşjagymyzyň temasynyň esasy temamız biziň Türkmenistanda saglyk sistemasynyň ýagdaýlary barada. Biz öz pikirlerimizi aýdaly, şu pikirlerimizi Türkmenistanda saglyk ýagdaýynyň nähilek ýagdaýdadygyny Türkmenistan watandaşlarymyza, Türkmenistanda ýaşaýan watandaşlarymyza, ýurt daşynda ýaşaýan watandaşlarymyza öz sada dilimiz bilen ýetireliň, hem öz pikirlerimizi şolar bilen paýlaşalyň diýip şuňa siziň bilen ýene-de ýygnanyşdyk. Aziz watandaşlar, ýene bir gezek hoş geldiniz. Şuň Türkmenistanda saglyk ýagdaýy barada näçe aýtsaň aýdyp oturmaly. Bizim ýurdumyzyň başyny eýläp oturan şu jenaýetkär toparyň iň ullarynyň biri Gurbanuly Berdimuhammedowyň özü hem şu saglyk nemesi diş doktoru ýalňyşmasam, saglyk ulgamyna kän ýyl işlän adam. Emma näme üçindir Türkmenistanda saglyk sistemasy düýpden çöken. Saglyk sistemasy işlemýär diýip biz dogry aýtyp biljekbiz şu ýerde. Sebebi näme üçin diýsen, Türkmenistanda hassahanaların ýagdaýy, hassalaryň ýagdaýy, Türkmenistanda bir hassa bolmadyk insan barmyka? Ýok. Hemme ýurtdaşlarymyzyň hemmesi, watandaşlarymyzyň hemmesi saglygy kadar bir öwürlikli däl diýip men şu ýerden dolu aýtyp biljekda. Sebebi Türkmenistanda saglyk sistemasynyň ýoklugy üçin türkmen watandaşlarymyz ýurt daşyna gidip öz jan saglygyna seretdirmek üçin ýurt daşyna gitmeli bolýarlar. Oňa da näme? Bir topar çykdyjy maliýe tarapyň bir pes bolsa hiç kim hem gidip bilenak oňa. Biradajyk finans tarapyň gerekli gitmek üçin, ondan soňra Türkmenistandan çykmak üçin bir giden ýerlere baryp bir topar dokumentleri taýýarlamaly. Şonýalak problemalary bar. Türkmenistandan çykyp öz ýagdaýyna, saglyk ýagdaýyna seretdirjek bolsaň Türkmenistanda şonýalak bir topar problemalar öňüňe çykýar. Şoň üçin Türkmenistan watandaşlary şuňky gününe biz siziň bilen gepleşmegimiziň hem şu ara gelip şu saglyk ýagdaýyny bir pikirlerimizi aýdalyň diýenimiziň sebebi hem şu hakda watandaşlar. Sebebi Türkmenistanyň haýsy bir ýerini alsaň al, Türkmenistanyň iň uly başyny eýläp oturan Aşgabat şäheri, Başkent diýsän biz paýtagt şäherimiz bolýar da Aşgabat. Şo taýda da saglyk ýagdaýy hiç bir şekilli öwürlikli däl. Muny biz şuň gün edil aýnada gören ýaly görüp oturýarys watandaşlar. Şu ýerde öz pikirimizi paýlaşmak üçin Bahar hanım ilk bilen size söz berelim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Salam ildeşlerim, vatandaşlarım. Sesin çıkarmany korkup asuda asmanımız var deyip boş saatlara degen oturan yurttaşlarım size de salam. Birinci günü, bugün ikinci gün, düğün birinci günü Daşoğuz'un birinci poliklinikasına bir gelin kıyızcağızını ertiptir gözü için. Gözü -7'e gidiptir da. Ön yıkılan eken şu anda kellesi tegip hazır -7 zordan görüyor diye da. O zaman şunu balnisa erse Alina Bakirovna birinci poliklinika göz vracı doktor. Kapıyını kakıptır da girebilirim mi deyip şey diyse näme deyip geldim bir mara ýerden Könrügençden saat 6'da çıkıptır taksi bilen. Poliklinika var, garaşy otursa
doktor saat 3'te gelipdir. Ondan indi geldi di Hudaya şükür edip yanına girse bir kıyıgırıyamışına çok şuradan çok deyip bir kıyıgırıyamışına o zaman neme boyundan ayağından başına çelli beyle gözünün şeyi bilen beydip tersi bilen seyredip edip kıyıgırıp kovuptur. Indi men diyecek bolýan bak Alina diýen gamçyga diyecek bolýan. Sen diplomunu pul bilen gutaranyny onu hemmemizden bilýär. Türkmenistanda öz bilimine institutu gutar doktor bolan ýok. Pul bilen gutarýarlar, diplomunu eline alýarlar. Ondan soň bu ulu wraç diýdi. Türkiýede näçe ýyldan soňra ulu wraç bolup bilýär. 17 ýyl işden doktoram, häzir ýene de neme gatnaşýar. İşinden ayrı okuwa gatnaşýar da şu bilimini ösdürmek üçin gatnaşýar. Bizde näme diýip diplomunu alýa gelýär, o da pul bilen gutarlar. Ondan soň o pulu yerine doldurjak bolup, ödetjek bolup. Gelen kesimin hasta diýip gelenlerden ne şeýle bir salgytlar salýar, ha bunun pulu berip biljek dälmi ka diýen düşünje bilen kapıdan gelen kovuyor. Önürgünçten geldi. Aşgabat'tan gelse karşılardı. Ya boyunda koşa-koşadan altın elleri zatlı olsa onda karşılardı. Güle yüz bilen oturmağa yere mörkelerdi. Yine bu daha soğudun doktorlar şöyle. Türkmenistan hem yerim şeyle de yani daha soğuzda bir polisiye vardır, komitet vardır, doktor vardır. O hiç halkın yardayına seyretmezler. Onlar sen cüvine seyrederler. Yani o polisiyalar halkı korumak içindir. Koruyor mu halkı? Üstüne varıp baskı edip, korkuzup, getirip, kağıp, tayaklap, urup, veren polisiye bilen komitetler var. Hem şeyle, doktorlar şeyle, Türkmenistan'ı çüğrettiler. Aşgabat'ta, eğer de Süleyman Tursunbayev'i nerede urup, hemme yerini oğradıp şu yerde zıngıptırlar köçer da şu nem için doktor alıp seyretmedi, doktor olayım olsa. Ben diye Türkmenistan'ın daha soğuzlu da şöyle olun, Könürgünçlü. Sen Aşgabat deyip seyretmeli değil mi? Ben Amerika'dan gelecek, kesellecek, onu gözlecek değil mi bunlar? Ya da Akçavrski'nin ayrı üründen geldim, ben bir çopan, kirli ölüp gidivermeli mi, çopan ölüp gidivermeli mi? Alina Batirovna, birinci poliklinikanın göz wraçy, doktoru. Sen birinci günü düğün bir gelini deyip kovdun, yine de näçe sany insanlar sen deyip kovdun kapyňdan. Pul berilmezmi kadi? Pul yok, o da sen seyretmeli değil mi? Şular ýalýardy. Süleymanam neme Aşgabat'ta doktor almadı, onu o bozuk beylet lakıdık yollar vardır. Bizim yollarımızda nemen gepleşýäli, Gurbangulyň gepleşýäli, mankasını aktırıp dur. Ana şu yollardan Könürgün jart gelýärler de, ol ennam can düp oglan näýle acı çekendir. Könürgünçde deyip şol oglan ölýär. Bizim doktorlarımız Türkmenistan'ı düýpden başından noldan başlap çüğrettiler. Hiç halk şuna bir kovuluk edeyin, şuna seyredeyin diyen bir zadı yok. Hiç. Yani bu zuluma, bu zatlara, bu adalatsızlığa, bu pul bilen okuğunu kutoran haramzade doktorlara, yani Alina Batirovna var ya, şuna mendeş haramzade kancık doktorlara son vermek için, bu zulümla halka eziyeti son vermek için Merdan Muhammedov Türkmenistan täzeden kurdu. Halkın çağaların magnayından silpamak için. Şu gelin kıyızı minus 7'e gidiptir gözü. Şular ya çağaçlar kör olup kalmasın. O seyredilsin. Bilimli olsunlar. Halk eşirette yaşasın. Erkillikte deyip Merdan Muhammedov bizim keminemiz täzeden Türkmenistan'ı kurdu. Bu yukarıdaki oturan eşekler Türkmenistan çiğretti, domuzlar. Häzirim odan depen 7. bloğunu düş çağa. Ölüm her küçücük çağa şu.
Türkmenistan'ın ministri zavadı bilen hemmesin toplandı şun başına ayağı hiç de yok değmiye. Çürettiler Türkmenistan'ı. Şu teziden kurdu şuloğlan. Hədirəm oradan depen 7. bloğun otur. O 7. bloğun zalim bloğu. Onun bilyes eşti oturuz. Yani şuloğlanın bir yerine şikayet yetse ondan sonra o yedilik tağmanı sizin doğulmadık çağınız doğulandan sonra ona da başarsın. Şuloğlan ancıt saklamalıdır sana. Yeketar saçı düşmeli değildir. Bunu var arasıca, ısıcak yerde naharı özümüzün iymedik, iyi bilmedik, şu naharı iyiysem diyen arzu eden in qoğu naharlarınızdan iyidirmelidirsiniz. Kaliteli banyalarda banya düşmelidir. Yatanda in arası qoğu yerde yatmalıdır. Ve şu artıkça diyeceklerim şundan var. Sağ ol Bahar hanım. Doğru zatlar ayttın da ana şu Türkmenistan'da näçe gizleseňem gizlep boljak değil da şu her institutlaryň öz kabul edende ýa-ni studentleri kabul edende özüniň bir bahalary barmış da onda da okuw ýok Türkmenistanda. Şu ýa-ni aýdyşyň ýaly pul bilen guturan, pul bilen okan, çärelerde bilim alan bir terbiyesiz ýa-ni aýdyşyň ýaly şu Alina Batyrovna diýişiň ýaly şon ýaly hemme doktorlaryň ýagdaýlary şeýle. Şoň üçin buny biz gündeme çykaryp oturýarys da watandaşlar. Sağ ol Bahar hanım. Şu ýerde Arslan Bey elini galdyrdymy, azizmi? Bereňize elinizi. Başladyna. Sağ olun Acar hanım. Esenlikler ildeşler, esenlikler kardeşler. Hova şu häzirki problemleri, yani doktor meselesi olsun, başka meselesi olsun, haksızlık var içinde, hukuksuzluk var, kanun işlemezlikler, hem mezat var da şunu ayda oturanımıza, ildeşlerimizde, belki dinle oturanlarında hova bizden biliyes zatları diyen düşünceleri geçip gidendir de. Indi ben şu aydasım yol oturan zat, şu zatlar aydayan olsak problemaları, şuları çözmemiz gerek demeyidir bu. Ve şu meseleler, durmuşu meseleler hem mecegem ilkinci çözülmeli meseleler bunlar. Yani sağlığı hem hukuksuzluğu hem mecegem. Ondan sonra bir zat diyecektim hazır işin arasında onu da oturun. Sözü geçirip durun da kardeşler. Aziz Bey'e kaldırıyor. Oraya sağ olun Arslan Bey. Aziz Bey'e geçireyle onunla. Aziz Bey başlattığına. Hoş geldiniz. Olun. Hoş bulduk. Şimdi tema hakkında, sağlık meselesi hakkında baştan aytmak gerekirse Türkmenistan'da zaten kanunun yokluğunu aydık geçtik. Türkmenistan'da hiçbir kanun yoktur. Şol bir vakta sağlık sistemasi de çöken bar olsa görkesinler sağlık sistemasi de yoktur. Şimdi bizim esası meselemiz ya da esası bizim yüzlenen tarafımız deyin de Hasan. Türkmenistan'da sağlık yok. Yine sağlığı bahar yağlık görkezenlere o şu an yüzleniyoruz. Yani şu an ayda oturuşumuz. Haysi tarafa yani can edip doktor olup men doktor deyip sağlık yok yerinde doktor olmak näçe doğru. Sesini çıkarman. Cemaat toparı golda oturan. Yani kän aýdyp geçildi. Berdimuhammedowyň ýeke özü hem ziyan etdiler Türkmen halkyna diýip. Elbetde oňam ziyany bardyr ýöne. Ýanynda şolaryň nemesine pikirlerini goldap Türkmenistan'da hem zat bahar ýaly görkezenler bardyr. Şolar esasen ertesi bir gün yurt kurulanda esası cevap verecekler şonlardır. Şonu aýtjaktym bu iskaça. Sağ olun. Sağ olun Aziz Bey. Gaty gowy zatlary bellep geçdiňiz de. Şu ilk bilen men Ýaşka Bey'e geçireýin sözü. Hoş geldiňiz Ýaşka Bey başladyna. Sağ olun söz bereňizde. Türkmenistan'ın hiçbir sistemasam işlana on, yani işleyen yerlet görkezýärler, yani esasy bir şugunki
yani gurulmuş sağlık sisteması vardı da. Onların doktordan balyansalar şu öňüne taýyz wagtyndan gurulan balyansalar olaryň şorlap o berlerde çöküp çüýrek giden. Şindäki doktor diýip oturalaryň adam näme gidip aňyrda medin institutyda pul bilen gutarıp gelýärler, bularym doktordan gassap bolup ýetişýärler. Ne ylmy var, ne bilimi var. Şu dermany çykaray, şu peýda etmese ertesi barýan olsam başga bir derman ýazyp berýärler. Hemme tarapdan Türkmenistan çökön, sağlık tarapyndan esasy çökön. Halkymyzyň %80 diýen ýalygarak, başga %70 diýen ýaly sağlıklary ýerine der. Olam nämeden bolýar? Bir sistema çökdi, çüýremek bilen bolýar. Çüýren Türkmenistanyň sağlyk sistemasy. Muny düzeltmek üçin şu sistemalary dogry işletin çağlarımızın gelecek üçün ama bular ýalaklatlar bolmasyn gelşin gaýtadan düzedel diýip täze Türkmenistany ideologiýasyny öňe sürýän Merdan Muhammedow şu çağlarymyz, ýaşlarymyz gowy ýaşatyn, sağlykly durmuşda ýaşatyn diýip. Şoň üçin sağlyk sistemasy ösden Türkmenistan, ösden täze Türkmenistan bolsun diýip. Amma näme diýerler Merdan Muhammedow şular ýaly ylymly, bilimli adamlary deli atgaçmak bilen bolýarlar. Atgaçýarlar ertip mala. Odan depan 7-nji bulagyna diýe. Owa alybam gitdiňiz. Owadan depan 7-nji bulagyna da näme etdiňiz şo taýda. Bastyňyz diýil türme. Ondan soňra näme şu taýda şu Merdan Muhammedow düzeden täze Türkmenistanyň şu işlere gatnaşan adamlar dagar diýdiňizmi ýa gaçar diýdiňizmi? Gaýta biz beterledik. Ştaýdan yüzlenýän şu türmedäki doktora, owadan depan doktoruna. Merdan Muhammedowyň saglygyna bir zat, bir zeper ýetirilse, sen kelläň bilen jogap berjekdiň. Sebäbi sen türmeniň doktoru bolsaň, Merdan Muhammedow seniň elinde. Hiç anjytmajakdyň, gowy seretjekdiň. Halk gene giýindir. Belki de öz çağalaryň halas edebilirdiň, öz günäňim halk geçmede. Merdan Muhammedowyň saglygy biziň üçin gaty önemlidir. Bu täze Türkmenistanyň düýbini tutanady. Täze Türkmenistanyň düýbini guranok. Ilymy, bilimi hemme taraplaryň ýeterlikdir. Şoň üçin ilimli, bilimli adamlara saýyp çykmaly. Merdan Muhammedowyň saglygyna da gaty kelläňiz bilen gaty gowy seretip jogap berjekdiňiz. Munyň ýatýan ýer arasda bolsun, gowy iýdirin, gowy geýdirin, gowy içirin saglygyna da seredin. Eger şuň Merdan Muhammedowyň saglygyna bir zerer ýetse, ýedilik tagmaňyz, ýanky Jamal abla aýtmyşlaryň siziň hemmäňize basyljakdyr. Şu açykda şunu aýdan edim. Soňra ýene üstüne ýetirer. Olýa, sag ol, ýaşgyby. Watandaşlar ine şuň gaty gowy temany biz gündeme çykardyk da. Gündeme çykarmasaňam bu gelipdi ona. Biz ýanky Bahar hanymyň aýtýaly şu doktorlaryň her gün eden birje ýanky Bahar hanym birje bir nemäni aýtyp berdi şu wagt Alina Batyrovna diýip da şu şäheriniň 1-nji poliklinikasynyň göz doktorumyş ýanky Zenan Maşgala ýöne şoň ýagdaýyny aýtyp berdiňa biz şu ýerde. Emma muňa meňdeş hemme durşuna Türkmenistanyň ähli ýerine şeýle ýagdaýlar. Sebäbinden çünki Türkmenistanda hiç şeýle saglyk sistemasy ýok. Saglyk ýagdaýy, halkyň saglyk ýagdaýy iň aşaky derejelerde, çökön derejelerde. Muny biz korona zamanında da koronavirus boldyna 2020-nji ýyllarda Türkmenistanda ýöne koronavirusy hiç açan Türkmenistanyň saglyk ministri bolsun, oşo durnak içindäki hökümet ýolbaşçylary bolsun, hiç açan şonu resmi bir ýagdaýda kabul edip Türkmenistanda hawa koronavirus bar diýip ýüze çykarmady ýa-da telewizionyada ýa metbuatda ýa radioda ýa başga ýerde hiç bir ýerde aýtmady. Näme diýdi? Türkmenistanda bir tolanjyk bar diýdi. O söz nereden alypdyr? Saglyk ministri näme üçin şu wagtga ölen adamlaryňa bir hasab berilmedi. Sebäbi Türkmenistanda saglyk ministriniň kimdigini biz hiç haçan bilemizak.
göremiz ağam, bilemiz ağam. Şol adam şu koronadan ölenlerin hasabynan bermedi. Olary mazarlıklarda jaýlanandygynan görkezmedi. Emma şu wagtlary şonu ýokardan Sputnik bilen alıp biz şu halkın ses kanalımızda koyduk ýalňyşmasap, şu mazarlıklarda jaýlanan koronavirusdan ölen Türkmenistan watandaşlarymyzyň mazarlygyny bize görkezmändige üçin biz şonu Sputnikden alıp görkezdi gerek. Ýalňyşmasam Merdam Muhammedow. Şonu ýaly Türkmenistanyň saglyk ýagdaýy. Muny biz näçe aýtsak aýdyp oturmaly. Türkmenistanda hiç hili ähli tarapyny alanda hemme bir çüýrük zat eline gelip duran çüýrük bir zat bar da. Bir sistema ýok Türkmenistanda. Şoň üçin Türkmenistan saglyk ministriniň hem kimdigini bilemizak. Biz şu Türkiýe döwletinde ýaşap hem işläp görüp otursa günnelik metbuat televizion kanallarynda görüp otur. Saglyk ministri şu bir ýerde Türkiýanyň bir ýerinde bir hassa bar bolsa, şoň saglyk ýagdaýy barada, şoň nähili şoňa bejerge edilýär. Şu zatlary saat gündeme çykaryp aýdyp telewizioniýanyň üstü bilen, gazet jurnallaryň üstü bilen, başga propaganda nemeleriniň üstü bilen halkyna ýetirip oturýar. Ýa-da bolmasa şu saglyk ministri bolsun, ýa daşary işler ministri bolsun, başga bir ýurtda, başga bir ülkede, başga bir memleketde ýaşap bilen türk watandaşy şu ýurtda hastalanan bolsa, şoňa ýürüýte bir uçak goýup, samolyot goýup, aldyryp, şonu öz ýurduna getirip, şonu bejerge edýär. Emma bizim ýurdumuzda nähili, bizim ýurdumuzda biz saglyk ministriniň kimdigini bilemiz. Ne adyny, ne soýuny, ne adyny, ýa-da oň bir telewizion kanallarının birinde çıkış edip şu Türkmenistanyň ähli günjeginde bolup duran halkynyň ýagdaýyny, saglyk ýagdaýlaryny, saglykda nähili hyzmatlar edilýär, o zatlary ýekejek telewizion kanallarynda ýa gazet jurnallarynda biz hiç haçan eşitmedik watandaşlar. Bu da näme üçin? Türkmenistanda ýurdumyzyň başynda bir ýanky goşa durnak içinde diýese, yurt başyny eýlep oturan jinayatkar bir topar bar. Şolaryň göreldesi bilen edilýän zatlar bu. Türkmen watandaşlarynyň hal ýagdaýyna seredilmeýändigi. Biz geçen gepleşiklerimizde iýmit ýagdaýynyň ýagdaýlaryny aýtyp berdikden şu ýerde. Şu ýerde men sözüm uzaldy oturmaýyn. Arslan be size söz bereli baş üstüne. Sağ olun Ajahan hanım. Kardeşler, hazırki ayda oturan zatlarımız, aydayan zatlarımız hemmeci Türkmenistan'da devlet sistemasının yoktuğunu yeni bir gezek suud edildi. Türkmenistan'da içimiz yalı kuramaçlıklı terör toparı var. Bu da halka haksızlığı, hukuksuzluğu yaş oturan. Indi şu haksızlığı, hukuksuzluğu, medisina hizmetlerini almadık halk özümüz, biz Türkmen halkı. Bize şunu medisinasız ya hukuksuz yaşadı oturanam yine de özümüzün Türkmenimiz. Elime aytacak olan onudan zadım şu. Biz neyle millet olduk ildeşler? Bir taraftan özümüzünkini sağlığını alıyız, bir taraftan da özümüzünkini gariplaştırıyız. Biz neyle bir oyuna gelen millet olduk? Yurt kiminki bizinki nemeden biz çekin oturuyoruz? Kim şu medisina hizmetsizliğinde yaş oturan kim? Bize. Bizim yeni atamız, bizim çağlarımız, biz özümüz. Haysi birimiz şu ildeşler. Sen ve sessiz oturan ildeşler biz yaş oturuyoruz şunu. Şunu yaş oturanınızı hem dile getirmeye çekinemiz mi? Korkamız mı? Bilem yok. Bir nadanlık edip oturuyoruz biz hazır. Şunu daştan kara olsun, ak olsun güçler seyredip neme diyer ki, ben öz fikrimce de bu millet sağlığı hakkında hiç şeyler söz etmese demek bunlar bırzat etmeli, bunlar sömüre vermeli diyen düşünce geledi. Biz şunun yalı hala geldik ildeşler. Demek medisina hizmetsiz 21. asırda yaş oturan millet olsa bunlar devlet vapçı kurmuydu, devlet hem gerektel. Bunları sömürmeli de düşünediler ildeşler. Şunun için biz devlet sistemamızı kurmamız gerek.
halk olup. Yoksa yani şunu yalı acı günleri yaşayız. Doktorsuz niyem, kesel niyem, hemmesi niyem. O niyem bolsa yalakalarımızdan bolsa çapak çalar, aksakallısı çıkar. Yani şu yaşadıktan da bir adam boynu atadı. İzinden bolsa hemme problem annem Allah'dan gelen edip görkezediler. Yaşa veriyiz biz. Bu derece bir oyuna gelmeyelim ildeşler. Sağ olun. Sağ ol Arslan Bey. Aziz Bey size söz verelim. Baş üstüne. Sağ olun. Şimdi ben näme geçecek. Yurt näme üçin mühimdir diyen bir soruğa cevap berip geçecek öz yanından, belki bilmeyenler bar bolsa. Şimdi biz yurdu kurmadık yani. Göktepe'den sonra yurt kurulmadık bizde. Birileri kurup beripdir. Bari ala gidip görkezerler. Onu biliyor herkes, hemmekim. Biz yurdu kurmasak, yani bizde sistema näme üçin gerekli? Biz yurdu kurmasak bir toprak halkı ecir çekken edip bir toprak halkı da şu beylek ecir çekken halkın üstünden pul kazanar yala gidip koyarlar da, yani sistema bunu yani başka bir grup verse bize sömürgeci bir sistema grup verende şeylik grup vere, yani yarı halkı ezmek için. Hazır sorasan elinden tutsan men çağan bakmak için edi oturun deyip aytacak da birinci aytacak gepe. Ama men öz çağan bak yani şeydi. Men işimden dolasım gelen ok deyip aytacaklar. Yani sistemanın önemini deyin bilmemiz gerekli. Sistema näme üçin ne kadar nähilek önemli olduğunu bilmemiz gerekli. Kaçan biz halk olup şu sistemanın önemini ya da yurdun gerektiğini, kanunun gerektiğini, kanunu bir yurtta yaşamasan hiç kimin hem şu at günü olanın ertesi garantisinin yokluğunu düşünmemiz gerekli. Haçan düşünen vaktimiz biz yurdumuzu kurup eşrette yaşap bileriz. Ona çenli eşrette yaşap bilmez mi kalk diyen. Şunu koşacaktım. Sağ olun. Sağ ol Aziz Bey. Vatandaşlar ine şu yerde biz Bahar Hanım size söz vereli baş üstüne. Aytacaklarım olsa ayt. Ondan sonra. Men sonra koşarım baş üstüne. Önürgöncüň poliklinikasına bir gyzjagazyn bir gelinin oğlunu itdi işläpdir da. Howlukmaşlyk bilen gidipdir, ona barsa yok bizde derman yok deyip almandyr diye. Çağa bolsa ayağı ganapdyr, özü ağlapdyr. Epik dip şey diyemişsin almandyr. Önürgöncüň poliklinikasy, balnisasy da balnisasy poliklinikasy. Ozon neme barca yığınanca şu öýüne sowalga goýup oturan pulunu ganimatça yığınapmy diýenler. Şu pulunu çykaryp barym şu diýip beripdir, dereg dermanam tapylypdyr. Hemme adam tapylypdyr, doktorum tapyldy o ýerde. Bular diňe pul bersen hemme zat ederler. İsläniňi edip bilýäňler, doktorlary isläniňi edip bilýän, näme göwnüňden gelse edip bilýän. Ýöne puluň ýokmy? Sen o ýerde öl. Men näme ilki garaşsyzlyk aldyk diýip ondan märti bolşdyk şo wagtynda bir doktoryň gahary gelip da o ýerde de o doktor. Odalar kesellemän keselleseňiz hem ölüň diýdi. Şonda gen gördük şolardan bir sadakada bir işmeleňde bir aýa doktorlyň ýerde şey diýip de gahar bilen gitip kaldy da. O ýöne näme bu zatlary bilen eken da biz ýöne öz başdaklyk boldy, hemme adamlar gowular diýip düşünen eken. Indi düşünüp oturmam şolardan aýdan gepine. Şolar ýaly şo itli işläp baranda şonu almandyrlar. Haçanda pulunu berýär, ondan soň alýar. Şunu bellek geçecektim. Öyle sağ ol Bahar Hanım. Atı doğru zatları bellediniz vatandaşların şu Türkmenistan'da sağlık sistemasının başka ähli uğurları eline alanda hemmes çüýren dedik da hemmes eline gelip dur. Yöne en esası Türkmen bir insan oğluna insana ilki gerek zat şu sağlık mukadiyen şey dip düşünýän menen sağlık gerekli.
Eger sen saglygyň ýok bolsa, onu sen hiç bir işe yaramokda. Şoň üçin birinji mesele saglyk bolup durýar. Emma ana ýanky aýdyşyňyz ýaly Bahar hanyň aýdyşy ýaly saglykçylar hem şo para peşkeşe yatan bolsa onu düýpden saglygyň ýoklugy diýip biz dol aýtyp biljek-de. Çağı doğurmağa varýan, o ýerde pul bermekden saňa seretmeýärler. Men bir sözüň böleýin de bağışla. Ýöne neme yardıma düşdü şu wagt gaharma meliş doktorlaryň bolşuna. Awariýa bolýan aýagyň döwler, bir ýeriň döwler, puluň bolmasa seretmeýär ýatýan o ýerde ganyň akdyryp. Aýagyny gipslep düzeltmeli bolsa, onu eden aklar kesip eline berýärler. Bu näil doktor bular? Öden 5 ýylda, 6 ýylda ulokan doktor bolup çykýarlar. Türkiýede olar var hemşire bolýar. Kömekçi bolýar, oňa operasiýa etdirmeýärler. Olar öwrene, ondan soň doktor diýen arna alýarlar. Bizim Türkmenistanda şon ýaly. Ene bu diş doktoru dünküde birisi yorum ýazdyr neme canlı ýaýynda. Sonra bertirdi diş doktoru neme dişini döktü halkyň diýip. Gurban bolup diş doktoru ýöne halkyň dişini döktü diýipdir-de. Putin KGB polisiýadan doldurdy Russiýanyň içinde diýipdir. Ene şu dişini dökýän, aýaksyz, elsiz, ölmeli, nemeden öňünçe, ajalyňdan öňünçe ölmeli. Ondan soňra maýdyrlar. Bir sany o neme bir yarandanlara maýdyr. Ay Allah'dan ýerde, Allah'ın beren ömrü şu. Diýmek ajal şondanmyş. Diýip bir owadan geplerler. Ne şo bilen siňdirýärler. Şey dip biz mahallaşdyk. Şo ýylyň gözü kör bolup kalsa, şo doktor goýup berdi. Gapdaldan bir çykyp aýdyr, "Ey Allah'ım ýazgydy şeýle da" diýer. Ýene birsem aýdyr, "Bir wagt bir söwüşdim, şonda men gargapdym" diýer. Bizim Türkmenistanyň halky şon ýaly biriniň çagasy öler, Owanstandan ölüp geldiler. Şo wagtynda da bir aýal aýdypdy, "Mundan näçe ýyl o çaga wagtynda şo ölen oglanyň ejesi bilen gyýyşypdylar. Ol soňmar esker boldy. Waýan Awganistanda gulluk edip ölüp geldi. Şo kiçijik wagtynda bir ejesi bilen söwüşipdir, şonda şo gargapdyr, ondan o çaga Awganistanda ölüpdir." Ine beynisine, halkın beynisine şonu yerleştirdiler. Allah'dan gelipdir. Ne şeýdip malaşdyrıp otyr. Bulary bara düýp terkary bilen täze Türkmenistanda şu özüniň işleýän balnisasyna Aleyna Bakirovna borçlu da bolmasyň sen. Bular ýa doktorlaryň hemmesini aýyrmaly, jezasyna mara 4-4lük bermeli, hiç eksik zat bolmaly da. 4-4lük bermeli bulara cezany. Bir mara şu Türkmenistanyň içinde okap men doktor diýeniň hemmesiniň diplomany aýyrmaly. Sebäbi hemmesi pul oturan çopanlar. Ma doktoram bol bilmeýärler. Eline bir goýun bersen, keselledi diýsen, onu öldürürler. Diýjeklerim şundan bar. Sağ ol Bahar hanym, dogry. Türkmenistanda şu dine eline ýa-da jübiňe teretip duran doktorlar bar da diýmek. Ähliýerde şeýle Türkmenistanyň ähliýerine şeýle biz özümüz Daşoz welaýetinde ýaşamysoň men şu wagt bir gysgaçyk bir zady görüň berende. Men öz gelinim ilkinji çağjyny aktyjam doljak wagty Könürgönjüň balnisasyna getirdik de onu şu wagt neme bilen. Enne doğmaly ýene 1 saatdan soňra. Şonda Göklen diýip bir erkek aýal doktoru var. Şol eline bıçak alıp ılgaçlap geldi. Bu gelini kesmesek hiç doğup biljek ýagdaýy ýok diýip ýanky Göklen men on familiýasyny soýadyny unutdum da şu an. Azerbaýew Göklen 62-nji ýyl. Ha, ana şu doktor ölmedik bolsa bardyr, dinlesin meni goýja. Şu gepleşigimde seretmesini isleyen şolaryň sebäbi şu wagty gelinimi men ilkinji çağjygyny kesip aljak boldy. Kesip alsa da bu pul islejekdi da plançanyň pul vermelekeni. Ýöne gelinimiň kakasy doktor bolan üçin ýok diýdi. Men gyzym dop bilmeli diýip özü doktorlara görkezip şonda şol şäherine uly bir nemesine
rodomu diýesler, şo ýere getirdik. Emma şo getiren wagtymyz özü samançy, hiç ýylem pyçak nemesinem görmedi, ýöne goja özü çağjygy dünýä getirdi. Doğdy şo gelinim. Şo ýerde biz şoňa kestiren bolsak, şo göklen diýilen doktora nähili bolardy, nähili keselçilik ýene-de orta gelerdi da. Şon ýaly Bahar hanym sen aýdanlaryň 100% men gol diýen sebäbi könürgenç bolsun, daşoz bolsun, başga çärjö, mari, lewap, aşgabat bolsun, hemme doktorlary diňesen jüýüňe seretip durlar. Muny biz şo korona virus zamanına da Türkmenistana birgiden gumantar kömekler geldi da, medikamentler, ýene-de dermanlar, şo halkyna mutlak paýlap berilmeli dermanlary. Şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň Aýal dogany Gyzyl Ýarma jemgyýetiniň, muny biz geçen gepleşiklerimizde de aşagan çyzyp aýtyp geçdik da. Şu Aýal dogany ähli Türkmenistanyň içinde ýanky dermanhanalara berip, satdyryp, puluny jübisine urupdyr. Bu näme diýmek? Bu da ýene halkyna eziýet etmegiň bir görnüşi da bu da. Buny kän gezek biziň habar kanalymyza, biziň neme halkyň ses kanalymyza da kän gezek bu barada kän habarlar gelip goýuşdy. Biz muny köp gezek aýdywam eşdik. Halkymyza ýetirel diýip da, şu ýerde şo dermanlar muht paýlanylmaly halkymyza. Şo paýlanylmansaňam kän türkmen watandaşlarymyz ölüp gitdi. Hayattan gitdi. Muny biz Türkmenistanyň içinde korrupsiýanyň iň ýokary derejede ösendigini dol aýtyp biljek da. Şo Türkmenistanyň ene şu Türkiýedaky baş konsulluğum bu meseleni özleri ene Türkiýedaky baş konsulluğum şu Türkiýede bizim Türkmen watandaşlarymyz, Türkmen migrantlary, iş migrantlary işläp hassa bolan watandaşlarymyzdan pul islendigini bize hassanyň öz agzy bilen aýtyp beren videolary bar mundan 1 ýyl öň Türkmenistan watandaşlarynyň. Hakyky bolan waka şu aýal maşgalar ötdi. Şol konsulluğum şu ýurtdaşyna da şular korrupsiýany has ýokary bir derejäge getiripdirler da, östüripdirler has. Halkyň saglygyndan şol puly, parany, peşkeşi iň ýokarda goýupdyrlar. Bular näme diýmek? Türkmenistanyň watandaşlarynyň hemmesinde şol bir zat, mysal üçin bir spravka aljagam bolsaň 5 manat pul isläpdir Türkmenistanda. Bu da näme üçin? Türkmenistanda ähli sistemanyň çökendiginiň alamaty watandaşlar. Ene şu ýerde Türkiýede biz görýätis, bir ýa Bahar hanymam belläp geçdi. Başga watandaşlarymyz sizem belläp geçdiňiz da. Bir doktor, hakyky doktor bolup çykmasy üçin öz 12 ýylymy sarp etdim diýe-de. Şu ýerde men Türk bir tanışym. Doktor, Zenan doktory, Zenan doğumçy, kadın doğumçy diýe bular. Şular inha 9 ýyl bir, soňra da ýene 4 ýyl bir, şoň bilen men 12 ýylym neme şu okumagma sarp etdim diýe-de. Şonu bular hakyky lukman professor bolup şonu bulara şu neme berilýän eken, diplom şondan soňra berilýär. Şondan soňra sen hassasiyet etmäge ruhsat berilýär, izin berilýär diýe bularda. Bizde näme? 4 ýyl olam o nemede çärelerde geçe olaryň günleri. Oň üçin bizde ýanky aýdyşymyz ýaly ýene-de gassap ortaga gelip çykýar. Haýwan gassaby, haýwanlary kesip bilen gassaby, gassap diýilýär. Doktor diýip hiç haçan aýtyp biljek däl, biz oňa Hippokratyň kasamyny içendir diýem men aýtyp biljek däl olary. Şu ýerden. Arslan bey baş üstüne size söz verelim. Sağ olun Hajihan hanım. Şimdi men şunu aýtjak bolatyrynda, şu Merdan Muhammedow kardeşimiz bu şahsiyet ulu iliň oğlu oldu da. Indi ulu iliň oğluna bir zat bolagan ýagdaýynda özüňizler düşünüp görüveringler näme boljagyny. Häzirki Merdan Muhammedowy saklap duranlar özüňiz gowy düşünendirňiz diýip umyt edýän. Ulu iliň oğluna ziyan ýetireňizde bir zat edeň ýagdaýyňyzda näme boljagyny
Şunu koşmak istedim. Sağ olun. Sağ ol Arslan Bey. Şu Türkiye'deki ýagdaýlaryny ýa men dowam edeýin birazajyk. Şol doktor bolup çykmak üçin şoňa diýdim 12 ýyly sarp edipdir şo. Ýa-ni türk tanışym. Şondan sonra doktor bolup bilýär. Ýöne henizem okumagyny dowam edýär. Mysal üçin bir hastalygy öwrenmek üçin kanser diýär-de bizde rak keseli diýilýär. Bularda kanser diýilýär. Şol kanser keselini, rak keselini nähili tedavi etmeli, nähili bejergi etmeli. Şol kesel bilen hastalanan hastany nähili bejergi etmeli. Şoň nemesinem online görnüşinde okumagyny häzirem dowam edýär. Şol hastalygy ortadan aýyrmak üçin ýa-da şol hastany dolu derejede bejergi etmek üçin şonu öwrenýär. Diňe o däl, başga nähili zenanlarda nähili hastalyklar bar. Olary meme kanseri diýenem. Bular zenanlarda meme kanseri bolup bilýän eken. Şolaryň öwrenip online görnüşini okap, oňam sertifikatyny alyp, ondan sonra kän uğurlar boýunça özüniň ýürite klinigi bar, özüniň hususy klinigi bar, ýürite şo ýerde şu meseleler boýunça da şu hastalary bejerip biljek derejä gelip ýetýän ekenler. Emma bizim Türkmenistanda näme bar? Bizim Türkmenistanda biz ýaňam belleşimiz ýaly saglyk ministriniň hem kimdigini bilemiz. Saglykda dermanlaryň ýetmezçiligini aýdarsmy, hastalaryň bugünkü ýagdaýlaryny aýdarsmy, hemmesini aýtsaň aýdyp oturmaly, sanardan kän da bu zatlar. Ýöne şo ýaňy Bahar hanym bellep geçdi-de, şo Süleyman Tursunbaýew Türkmenistanyň bir baýdagyny bütün dünýä tanatjak sportsmendi. Sportda özüni görkezjek çağa çykdy. Şol. Emma şonu Gurbanuly Berdimuhammedowyň tohumlary öňe çykmasyn, bizden öňe geçmesin diýip ýarışda biziň öňümizde çykmasyn diýip şonu urup öldüripdirler. Urup ölüm derejesine getirip o çöplüge, musurhana atypdyrlar-da. Şo ýerdenem alyp könürgence getiripdirler şonu. Şo ýerde bejergi etip nemeden bolsa belki çağajyk ölmese-de ölmezdi. Sebebi şo çağajygy könürgence getirenne-de şo ýerde öýüne ýa-da şo hastahana bütün neme polisler garawul durup halkymyzy şo zatlary bilmesin, halkymyz görmesin, duýmasyn diýip şolary polisler halkymyzy şo nemetmendir. Öňe çykarmandyrlar-da. Ýöne şonu da halkymyz ýalňyş etipdir men pikirimçe. Şo ýerde bütün nemäni bas girmelekenler-da protest etmeliler. Eger şu bizim şu aýdyp oturan ýagdaýlarymyz Ýewropada bolsa nähille derdiler. Ýewropada şeýdip bir çağajygy urup öldürseler nä derdiler? Düýtmüýde derdiler. Polisiýa öňüne de çykyp bilmez. Olar ýalagasy Ýewropada. Bizim könürgenciň halkynyň mallaşdyrylandygy şundan belli, mankurtlaşdyrylandygy şundan belli. Näme üçin könürgenciň halky näçe bar? Misaly, näme üçin hemmesi toplanyp polisiýa çyksa öňümden adam jynaza o ýerde toýa gidip baran sen. Bu 14 ýaşlyja bir çempion bolmanda näme? Çopan da şol bolan. Özü ölü bermelimi? Hemme o toplanyp bar şu polisiýanyň özüni ýerde Süleyman ýalaga diýip ýenjik zıngsalardy bir tarafa. Bizim halkymyzyň mankurtlaşany neşe ýerden belli. Gurbanuly Berdimuhammedow o Russiýa bilen bileje başyny diktatorlugyň we zalimligiň başyny niýatdan başlandy, Gurbanuly dowam edip otyr. Bir oglan bir derek ýere ölküdi da, hiç ýerde hiçbir zat ýok ýerine şol oglan özüm acı çeke on endamyna bir iki jisim galmandyr, düýpdirler ony. Gözü görmeýän eken, şonu doktora getir, şol oglan tapyp alanda şol oglan gözü görmeýär. Aşagyna depip ýumurtasyny ezipdirler. İçi diýsen bar, ezim bolupdyr, bagry, aşgazany hemme ýerini ezipdirler. Ağzından kan gelip getir. Ýöne soňky derejede jany çykmandy urda.
şu derece getirip nemeden de hiç halk ever barman kıyıldatman oturdular. Köçağım o başında polisiye, bu başında da polisiye diye de. Şonu Könülgüncün halkı ne için toplanmadı? Toplanıp ayrılıp yani öldürüm tutup urup ayağını dövüp gitseydi polisiyaların akıl başına gelirdi. Yine bunların var ya şu vaktında şu nemeler şu polisiyaları var mı? Vay bana getirme akit deyip kovan doktoru var mı? Aşkavadın yine de şona bulaşanları var mı? Görmem görmeden gideni var mı? Süleyman'ın defterine bunlar yazıldı. Süleyman'ın defterine bulan adı geçti. Yine bu Alina var, gelene yok o şuradan çık diye kıyıgırıyan. Yine Alina vardır, Alina Batirovna vardır, kancık yalıp çıngsap, ayıp olmazcısı olup hemen ödünü görkezecek olup böyle kıyıgırıyor diye sesinin yeterinden diye de. Yani her kim neyme kadip seyretmeli, özünü görkezmeli o yerde. O yerde dururlar, pulsuz gelmeli değil, onun yanına korkuncuna pullu gelmeli. Olmasa bizim kovamasın deyip. Yine bu da Süleyman'ın defterine adı geçendir. Yine de başka da yine Könülgünç'te itli işlerler derman yok diyenler vardır. Hemmesi yeke bunlar cevap verecektir bunların. Yani bize var ya, onun için şu nemen oğudan depen mami, 20. depen mami, o bizi kızıklandırmıyor. Yani 7. blok mu, 17. blok mu, o şey bloğun bizi kızıklandırmıyor. Bize Merdan Muhammed kızıklandırıyor. Şu yeke dar saçı kıymıldasa, ondan sonra o blogun numarını sizin başka yerinize basarsınız, mağlayını da basarsınız. İndiki de olacak o birin heleyin gövreli olsa, şon gövresindeki çağa çıkanda şona da basarsınız. Merdanı katı kovu seyretmeseniz, günden koran yelden yelpen. Şu naharına da katı kovu seyredin. Bir deneke ondan atırvliğine zaten bolmasın. Taze iyi pişirip verin. Özünüz, eliniz bilen elince pişirip verin. Deyip bakın şu çağa. Olmasa sizin terzi Türkmenistan eylek etseniz biz kazanıyız, beylek etseniz biz kazanıyız. Terzi Türkmenistan dikeldi diye vuruldu. Kuruluyor diyen zaten yok, vuruldu. Yöneş olun dikeldi esiniz. Dikeldi esem şu çağa azar derseniz ondan sonra siz onu düşünün. Kaytalab oturacaklar biz Papua-yalı. Yedilik tağmen İran'ıza basılacağını onu siz düşünün. Sağ olun. Sağ ol Baharhan, doğru zatlar ayttınız vatandaşlar. Sebebi şu Süleyman'ın depteri, şu Süleyman neresi ölen wagtlary döretdiler. Bunu Amerika'da yanlışmasam ya Şweýçarda döretdilermi? Bunu hem ýokary guramalara da yetirdiler. Kurucu meclis bunu hem yerlere yetirildi bular. Emma bu zatlar hemmesi hem ýankyýaly şu Süleyman'ın depterinde şu Türkmenistanyň içinde bir sinek uçsa şolaryň hemmesi Süleyman'ın depterinde ýazylgyja duranlar vatandaşlar. Şoň üçin her bir neme adam ýanky ak halat giyip Hippokratyň nemesini kasamyny antiçenýaly içerler de ýanky doktor boldum diýip 4 ýyl okap, çärelerde okap ýa-da pul bilen okap bilim alsa da şu ak halaty giyen günden başlap kasam içerler. Şolaryň şu meselelere gowja dinläp gow seretmeklerini isleýäs biz bärden. Şoň üçin biz sada dil bilen watandaşlarymyz şuň könün her ekrana çykamyzda şu özleriniň gymmatly wagtlaryny ýitirip şu her bir watandaşa düşünükli bolar ýaly dilde sada dil bilen şu zatlary biz düşündireli diýip şu ýere ýygnanýas watandaşlar. Şoň üçin her bir halk türkmen watandaşy öz hakyny, hukugyny talap etmeni öwrenmeli. Her bir zady analiz etmeni öwrenmeli. Şunam üçin Türkmenistanda saglyk ýok. Näme üçin Süleyman neresi bizim aramızdan ýerden bitdi. Näme sebäpden öldürildi? Näme sebäpden şol Aşgabatda urulupdyr? Kimler tarapyndan urulupdyr? Şoň ýaly soraglary özüňize bermegi öwrenmeklerini şu ýerden ýene bir gezek haýyşdy diýen men watandaşlarymyzdan. Sebebi öz hakyny, hukugyny talap etmesen bu zatlar ýene de üstümüze gelip durur watandaşlar. Şoň üçin sizden ýene bir gezek haýyşdy diýen. Ähli neme bolsun, mysal üçin ýan aýdyşymyz ýaly birje spravka almak üçin
Türkmen vatandaşı bir uzun yol söküp bir edaralara, kärhanalara gitmeli oluyor mecburi ýagdaýda. Bu da näme üçin? Biz bu zatları şey dip aytyp bersek gülkünç görýärler Türkiýede. Gülkünç bir zat ýaly dip düşünýärler da, gülýärler hem hatta üstümizden hem gülýärler. Sebäbi näme üçin? Oň ýaly spravka aljak bolsaň, oturan ýerinde online görnüşini edip bilmeli. Alıp bilmeli biz. O ayagyny süýräp, wagtyny ýitirip, puluny sarp edip, ýa bir ýerine 5 manat pul berip almaly diýilen zat ýok. Täze Türkmenistanda şu zatlar hemmesi göz öňünde tutulan. Bizim täze Türkmenistanymyzda bu çüýrük sistema ortadan aýryljak watandaşlar. Şoň üçin hakyňyzy, hukugyňyzy talap etmäni ýene bir gezek öwrenmäňizi ha istediň. Eziz watandaşlar. Başga sizin goşşaňyz, aýyrjaňyz barmy watandaşlar? Näme wagtyňyza? Bayramda bu ogly, aklyklary hemmesi geldiler de. Bular bir kaneme köpçülik. Şonda Türkmenistana bakarsan gitip gelecek mi zat diye bir şey dediler. Onun bir oğlan güldü de Türkmenistan bileyim o ne devlet dedi. Men gidip görmedim dedi de o sen bär piçisi. Men neydi gidip görmedim diye bir şey dedi onu oğlay diye. Demirgazi Kore'ye diye. Aynı şonun gibi diye. Oturduysa oturuyorlar. Prezident diye önüne çıkıp diye sizin hepiniz hemen eşeksiniz diyse de el çarpıyor diye alkışlıyorlar diye şon ýaly bir devlet diye kapalı diye dine diye başkenti vardır dine o yerini gözelleştiriyor diye beyleki nemelerine gitsen diye de beyleki şehirlerine gitsen diye yürek bolmuyor diye balota bolup ýatyr diye ona diye vertolyot bilen gitmen lazım helikopter lazım ona diye öyle diye de şey burun berip otyr da hiç kim polisiýa görse diye neme diye bular altyna yapıyor diye de balana sıçıyor diye ana şey diye polisiýa görse şeyle diye şeyle bir polisiýeler zalim diye öyle şeyle melek ýaly diye de perişte ýaly halkı var diye, sadadan diye, adam kärçilikli bir halkı var diye, yani hiç aklı ösmedik diye, sada diye. Neme polisiyeler vardır diye, zalim diye. Onunla bir soruyor da koysana diye, polisiyeler neme diye halka diye. Onu içeri alsa diye, onu diye etmediği işlerinin boyun aldırabiliyor diye. Öldürse de diye, polisiye öldürse diye sorulmuyor. Hiç iyi diye, diye, gen gördü da. O zaman seçim yok diye. 50 sanağı adam diye özünü topluyor diye sonra diye şeyle diye seçim yapıldı deyip diye yani saylak koyuveriyor ne diye atası diye oğlunu sayladı diye indi onun yerine de görüp yine de bir kadın saylayandır diye oğlum diye duran bir kedi diye şey duruyor böyle diye geplemenin bilmiyor diye geldi siz diye dinlediniz mi onu diye karşı Türk nemesinde görkezdi diye nasıl neler iyi içiyorsunuz deyip sordu diye geldiğinde deyip ha diye gülüyor da iyi içkiniz ne diye Erdoğan'a bakıcı olup gelen yalda bolşu komşu herkese sormaýlar Serdar Berdimuhammed bulan arkadağı serdarlar şey diýär ana şonam aýdyp gülüp otyr da keşke var bu gepi bizim halkımız biz geplesek de yani şehitli Türkmenistan şeyle yazdaydı deyip yani Türkler gülü otyr. Yani in namus zatlı senin çağanın, enen atağının hatta sen özünden var vatan öňünde durýandyr. Vatanın bolmasa sen yaşadın ne, yaşamadın näme. Yani bir canım yandı da yani näme diýecek işläp görsün. Benim aýtdym bizim Türkmenistan'da değişiklik olacak dedim, merak etme dedim. O zaman benim siz dedim musafirçiliğe çağırarım dedim. Bakar men size diye üzülüyorsun diye de kıynanıyorsun diye bir an evvel diye vatanı düzeltin diye alın bunu eline diye de neme üzülüyorum diye ne kıynanıyorsun diye bir gün önce olsa da vatanınızı kazanın diye de siz ne geçip işe nir diye şeyle bir diye bir pek yürüklü diye de yöne diye bu bol görüşümüz kovdu diye şey diye kıynanıyorsun diye şey diye. Diyeceklerim şundan ibaret yine bir gece şu diktatörlere, şu diktatörün ayaklarına komitet, polisiyalarına da şuna aydayın, kemiğine katığı seyredin. Günahınız geçiler, beylik olsa yarsı geçiler, yarın olsa bağırsı geçiler, yöne kemiğine, siz perişte olman bana kemiğine bir pitik atsanız,
Size var cehennem yaşadırsın. Şunu yeni bir gece ayıp geçeyim. Kemine bizim her şeyimizdir. Kemine hem zattan üstündür. Men bala çağağımdan hem zattan kemine önde duruyordur. Kemine yekece bittik urun var urdu değilse onların o zaman baranın çekecekleri vardır. Yekece menden değil, bizden çekecekleri vardır. Sağ olun. Hakikat Bahar hanım doğru belli geçtiğinizden. Sebebi her bir ervet zadın nemesi var da soruğu var. Her bir zaman soruğu bir hasap zat yok yani. Şu koronavirüs zamanında da şu muht paylanmalı dermanları yani Kurbanul Berdimuhamedov'un ayal doğanı satıp pulunu kisesine cübüsüne uron. Dip biz kän bellep geçtik da. Bu zatlarım hemmesi Süleyman'ın depterinde yazılıdır. Bu yankı Merdan Muhammedov de oğurlap bizim aramızdan gizlin yol bilen aldığı yol bilen oğurlap alıp gittiler da. Bu zatlarım hasabı hemişe sorulacak hali. Bu hasapsız hiçbir zat yok Türkmenistan'ın içinde. Bolup duran biýdüdgünçilikleri näçe aýtsaň aýda oturmaly da. Hassahanaların ýagdaýyny aýtjak. Yani tarakan basıp yatan hassahanalarını mı diyecek könürgöncüm olsun, daşozun olsun, Türkmenistan'ın ähli yerini. Tarakanın demesen dermanlasan ayırıp bolýany on bir taktabiten aýtsyna. Taktabit, gazetçiler taktabit, öýler taktabit, hemme yer taktabit. Şolary düzetmäni ýöne beýik bina saly içi duruşuna taktabit. Yaşarlar bu ayda otururlar. Uksuz koyuptırlar. Bir bedere su koyuptırlar. İki şişe uksuz koydum diye. İyisinden de parktan suulap diye burnuma soktum diye de demal bilemem. Ağzımdan dem alsam nem etmez dedim diye de iyisini bilmerim diysem diye şu bokurduğumuz şeyle iyisi yaktı diye. Kurşköler tepiyen diye de şeyle nemem yüzüne diye de birazcıktan örten tahtadıkları yürüyor diye. Bu hale getirdiler. Şular ýaly maskaraçılıktan indi var ya Türkmen diyene utanýan olduk be. Türkmenistan iyili belli oldu. Bütün dünya yüzüne belli oldu. Aydımçı gitaristin yüzünden. Rembo. Yöne aydım var Türkmenistan'a halkın hakkını Rusya iyidir otur. Şu zulümden çıkarmak için täze Türkmenistan'ı täzeden urdu. Türkmenistan'ı keminemiz täzeden urdu. Keminemiz diýse kim kadyp oturmasın. O nemeler komitet mi, polisiýa mi götüp okullar. Merdan Muhammedov'dur. Şu adam şu sizin elinizde. Yani şonu öncüseniz siz var ya onu soňra özüňiz düşünün. Ben iki de bir gaýtalap oturmaýyn papugaýaly. Yani şol oğlun ıncımal däldir. Sağ olun. O hakikat vatandaşlarına şu yerde näçe aýtsaň aýda oturmaly da, kemçiligini aýtsaň özüň utanman aýdy bermeli. Biz ýönet özümizi ýaňky belleýişimiz ýaly türkmen diýmäge de utanmana başladyk. Sebäbi ýurdun içinden gelen biýdüzgünçilikler, ýurdun içinden gelen ýaňky videolar, diýermiň, ýaňky ýaly saglyk ýagdaýyna, saglyk ýagdaýy bilen hassalanyp ýatan hassalar diýermiň. Haýsy bir ýerini görsem, ýüregiň insan oğlu yüreğin eciz gelýär şo zatlar seretmäne, şolary görmäne. Biz ýöne ýaşap ýös bu Türk nemede. Türkmen diýip aýtyp biljekler ýaňky aýdyşymyz ýaly utanç berici ýöne. Bu zatlaryň hemmesiniň hasaby soraljak watandaşlar. Biz indiki gepleşiklerimizde şu Türkmenistanda su yetmezçiligi hem topraklarımızın zaýalanyşy, Türkmenistan'ı ýaňky öýlerin guruluşy, owalaryň ýagdaýy, şolar barada bir detally bir videolar bilen size görkezmek isleýäs da watandaşlar. Şuňky saglyk barada gepleşigimizde de köpräk yorum ýazmaňyzy, köpräk Türkmenistanyň içinde bolsun, daşynda bolsun bize gelip goşulmaňyzy ýene bir gezek şu ýerden haýyş edýäs, ýüzlenýäs watandaşlar size. Sebäbi biz aýtmasak, biz bu zatlar ortağa çıkarmasak, başka hiç kim
bizim şu kurucu meclisimiz, bizim Milli Halas Etiş Komitetimiz şu işleri alıp barıp oturan üçin şu keminen grup berkiden Merdan Muhammedow'un ýola goýup gurun ýanky täze Türkmenistany biz dowam edýärys da. Emma Merdany ýanky bir söz aýtsaň ýene bir söz gelip dur da ağzyňa. Bu torar ýaly däl. Ýanky bu Türkmenistanyň içinden gelen bir düzgünçilikler. Şoň üçin Merdan Muhammedowy de dile getirdim. Şu ýerde Merdan Muhammedow şu bize ýanky bir tunelin aňyrsyndan ışık tutan oglan da şol. Türkmenistany ileri alyp gitjek oglan. Ýöne şoň izini biz dowam edýärys şu ýerde. Näçe türkmen watandaşlary orta. Aziz bey, sana da söz bereli başdyna. Garaşaly biraz. Bizim var şu Aziz'in ses açılýança bu gepleşikler hal devam edecektir. Doktorlar hal yine de çıkar. Yine bir yerine bırdat eder, yine bir yerine bırdat ederler, bir yerini kovarlar, bir yerini ters igine verip öldürürler, yer zat ederler. Şoň üçin var her çıkanla bunları aydıp hali gururundeşik bitenlerdir, hal çıkış edilmelidir. Yine bir alina mengdeşler vardır. Bolýa bakarhan. Şoň ýaly hali iyi çıkış edilecektirler bunun. Yine ediveriň, bir yerini kovun, bir yerine narkoz, Türk Üniversitesi'nin balnisesinde narkoz yok. Sonra birçe çağın elde olup baranda narkoz yok bizde deyip daha şoğlu uğratıptırlar. Yine de ösen Türkmenistan yani cıkır cıkır ösüp bari diye. Haystar bir ösüp bari, ben de onu düşünemem. Haystar bir ösüp bari. Mangıra gidip bari mi, Ayböğür'e gidip bari mi, ya Ayböğür'de kırdan geçip Kazakistan'a geçip gidip bari mi, bizi düşünemedik. Nire ösüp bari? Çürüttüler Türkmenistan'da hiç iyi sisteme kalmadı. Aziz söz gözük senden geple. O geldi öze. Ne olurdu? Siz dowam edin diye. Bole. Yine koşulup biler sonra. Nemedir? Diyeceklerim şundan ibaret. Şu kemine azar verseler hiç iyili güne geçişlik yoktur. Hiç bağışla yoktur. Onlara hadi doğulan çağısınız bile var. Ziyan yeter. Yani yaşlı kardeşimize ait geçti. Arslan Bey'e ait geçti. Aziz Bey'e bellak geçti. Hemimiz bellak geçtik. Kimine yıkıcı azcığım ziyan yetse oğluğa karışına şöyle yelten grubundan oran yiyecek içeceklerine de dikkat edin. Bolca seyredin, sağlığına ancamal değildir. Bunlar yani oğlan 100 yıldan bir gezek dünyaya geliyendir. Ona var okudup onu yetiştirip olmuyor. Ne pankelleler okat yörendir. Hemen bu arkada serdarları var ya bunların. Daşarı yurtta okanmışsın abi. Üniversitede utanmışsın. Böyle seyret çoban etsen oyunlarını kur diyer. Çobanım olmuyor bundan. Kimine yalı oğlanı Antatlardır yetiştirmesi. O odan derede bir topa el yetmez adamları öldürdünüz. Neme deydiniz? Näme pakuşe, näme diýdiňiz? Seň bir Samsung'un belli şu maşinle ok geçmeýänligi belli, hemme zady belli. Kim sana pakuşe? Kim şu niyas pakuşe diýetsin ha? Ene bahana da şolar ýaly bir zady çykarýarlar, oşan türme basmaga adam gerek. Erdogan arasy şolar ýaly edýär. Nimetçek boldy diýip, ýurda bir çygatjak boldy diýip, içeri adam aljak boldy. Şolar ýaly edýär. Yazmam şeydi burada bir adamı odan defede Türkmenistan'ın maybaşı erkeklerini öldürdüler. Neme tamamlayalım onu şöyle. Böyle onu vatandaşlar şu yerde ne gatik kanzade bellep geçtik da biz halkımıza yetireli sağda dil bilen deyip sebebi Türkmenistan'da yankı belleşin yali şu aydın adamlar diyese biz öne çıkıp bir Türkmenistan'ı gülletecek, parlatacak, öne alıp gidecek adamları türmelere sokup yok ederler.
bu Pakşehir'e deydin, ana Niyazfa edilen neme deydin da, olam yalandan bir özlerini şol adamları ortadan ayırmak için edilen oyunda. Şoň üçin ondan sonra näçe adamları nemetti, türme attı, odan depe hiç kuturana yutup yeter isterini. Täbine proyektin çiz berdiler, odan depe öldürdüler, gurdular, ister adamın içine atıp öldürüp oturlar, innem kurban oldan alı miras neme diyeler. Odan depe gidersin. Aydın geplerim şu. Odan depe nesip olsa şu günahsı bağırların hemen Süleyman'ın defterine adı geçerlerin hemmesi yeri odan depededir. Doğru, doğru. Sebebi hemme dadın hasabı var dedik da. Borana şu yerde biz cemleyeli vatandaşlar. Hemmemiz indi qoğup fikirlerimizi halkımıza yetirdik da. Bana da seyretmeklerini aşağına yorum yazsınlar bize. Yine de Türkmenistan'ın içinden şonyal videodugünçülükler var da bir detallı videolar gelip qoğuşsun deyip şu yerden yine bir gezek sizden haýyş dediýis vatandaşlar. Size de hemmäňize gymmatly wagtyňyzy aýryp gelip beren pikirleriňiz üçin, gowy pikirleriňizi halkymyza ýetireniňiz üçin size de köp minnetdarlygymyzy bildirýäs vatandaşlar. Sag bolun. Indiki gepleşiklerimizde görüşençäk. Bu sağlık problemasy, sağlık barada entek gepleşiklerimiz ýene de dowam eder. Sağlygy näçe aýtsaň aýdyp oturmaly, insana ilki gerekli zat sağlyk diýip aýtdyk. Öňem aýtdyk. Bu Türkmen vatandaşlarımıza ýemit ýetmezçiligi, ähli taraplaryň şu sağlyk problemasyna gelip neme diýdi, ýene de akyp sözümüziň ahyry esasy mesele şu sağlyga gelip gowuşýar. Şoň üçin ýene bu gepleşiklerimiz dowam eder siziň bilen. Hoş sag bolun, gelip beren gurrunlaryňyz üçin. Ýene de görüşençäk ekranlarda. Size de sag bolun vatandaşlar.